Kim kimi galdyrdy? Damdamy ýagşy galdyrdy. Aý her kim öz özüni galdyrýamyka diýip pikir edýän men her kim yhlas edýär söýen işini. Mysal üçin Jelili gaty galdyrdy. Galdyryşyp örenler kändaý. Ikisinem Allatagala galdyrdy. Eý, edil şu günki günä TikTok köp adamyny galdyrdy. Meselem türgenler türgenler daş galdyrýar. Hawa. Hawa. Menem şu gün daş galdyryp gaýtdym. Hawa, şu gün ne şu gün gördüm ýetişýän hemede. Hawa, hawa. Instagramda ylgap ýörenini gördüm. Onda Jelil ştanga galdyrdymy? Ýok. Meselem Gülçynar meni galdyrdy. Şony sýomka eden adam galdyrdy. Şol şony sýomka etmedik bolsa şol adam şo wideony şo tak tiktoga goýubam bilenok, il ony görübem bilenok, şoň bilenem galyp bilenok. Edil kim kimi galdyrsa hemme kişini Allatagalla beýik Allatagalla galdyrýar ýöne käbir zatlar ynsana sebäp bolýar.